Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Bugün ine siz bilen yine de bizim Türkmenistanlı gelin gıyıtlanmadı. Şunki gepleşimize çağırdık. Cemal Berdi ve salam. Aycahan, size de salam. Hoş geldiniz. Salam, salam, hayırlı akşamlar. Salam vatandaşlar. Salam Cemal Berdi ve. Salam, hayırlı akşamlar. Salam vatandaşlar. Hemmelerinem orada kabul olsun. Ediyen doğatı uyurlarım kabul olsun inşallah. Amin, amin. Aydanız gelsin. Amin. Hawana gelin gıylar bugün biz şu Türkmenistanlı gelin gıyılamadan durmuş var adı birazcık gurun edelim bir durmuşlarının nehiyle ağırdığı bir vaktin mer devam edip geliyor bizim gelin gıyılamadan hiç yerde de mertebesi yukarıda tutulmadı. Ören gıynandırıcı bu zatlar daşarurttaki yaşayan gelin gıylara seredende daşarurtlu mesela Arap gelinleri olsun ya Türk gelinleri olsun ya Rusya olsun haysi İsrail'la gelin gıylar İslam yurdun bilen deňeşdirende bizimkilerin görýän günü çekýän jebri bir gödüňe getiribem bolan nokta. Ine aýdalyň meselem gelin gıylar häzir hemmesi köpsi diýen ýaly bilimsiz galy. Bularyň bar edi bilýän zady bir oňarajak işi şu köçe süpürýän kommunalny işgärler diýilýär-de köçe süpürýänleri köçe süpürjü bolup işe girýärler, şo ýerde bag ekýärler, otuna ýerýärler, garaz çäreler bolsa gije gije diýmän, şu daňdan diýmän, ýola çykyp soğuk diýmän, gyş diýmän, gar diýmän, ysy diýmän. Şeýdip gijelerini günni edip işleýärler, 5 manat pullyp. O ýerem işe girmek üçin birden pul berip girýämişler diýip eşitdim. Ine şu barada Ayjahan näme aýdyp biljeksiz? Ole doğru diýen. Türkmenistanna bizim Türkmenistan watanymyzda gyz gelinler gaty kyn ýagdaýda şolaryň göz gyny ýagdaýda şolar bar. Hiç ýyly hormat, syýlag ýok. Olar kommunal kärhanalaryna ýokary bilimli bolsun, şumada ýokary bilimli bolsun, bilimsiz bolsun, hemmesi şumat kommunal kärhanasyna işleýär, başga ýerde hiç ýyly iş ýok diýen ýaly birim. Näme Türkmenistan hemme idara kärhanalaryny işgär stat nemelerini sakraşen edip gysgaldyp, kadrlar gysgaldyp ne düýnem okudum da Nevitgaz urundan kän adamlary nemeleri gysgaldypdyr. Ýa. İşleýänleri şoň ýaly derejede gysgaldypdyr. Adamlar näme etmeli, işlemeli, çörek tapmaly, maşgalasyny eklemeli. Esasen hem gyz gelinlen gerdenne gaty agyr ýük düşýär-de. Olar mejburi ýagdaýda şol köçe süpürmäne zamyanşik diýäsen, mysal üçin men işleýän bolsam, men özüme bir öýüne boş oturan gelin gyz tutýanna aýlygymyň ýarmysyny şoňa bermeli. Şeýdip işleýänler hem bar. Gelin gyzlar şeýdip uzak gün onda da ýer bilen saat 3'te, ýerdaňdan saat 3'te 4'te turup gitmeli olar karanqylykda. Çäre diýlen zada bara, ne çäre hiç gutaran ol. Ýydy dülenok çäreň bara. Şo dowam etip dur, şo çäre bolan wagtyna çäresiz güni ýok Türkmenistanyň bara. Ýa. Nesip bolsa şo çäreni men çäre geç gitdim da şumatara gaharym elp diýänne özüm kän gatnaşam soň diýän ony. Şo taýda gelin gyzlaryň kemsidici sözler diýip şo kommunal kärhana şo köçe süpürýän gelin gyzlanmada bara. Gaty kemsidici sözler diýär, onam kim diýär häkimligiň şol çäreleri gurnayan ayal gyzlar meselesi boýunça işleýän ornmasarlar bar da şolar diýär. Gaty kemsidici sözler diýär şo köçe süpürýän gelin gyzlanmada.
Gaty erbet gynançly ýagdaý bu. Be. Men kän gezek duşdum şoňa wara. Şol adamlary ertirtäze Türkmenistanymyz gurulanmy şol häkimligiň şol ayal gyzlar meselesine jogap berýän ayal gyzlaryny wara. Yol başçylaryna diýen. Şolary hökmany lüstrasiýadan geçirmeli biz wara. Şolary hiçem iş vermeli. Olaryň umuman düşünjesi diňe şo ödünden aşağıdaky ayal gyzlary kemsidip bir hili kemsidici sözler kän eşitdim men şolaryň şo köçe süpürýän gyzlara gelinlere gaty igençli gurrunlary diýip şoň ýal derejede göz güýni ýagdaýda biziň Türkmenistanymyzyň gelin gyzlary. Men eşitişime göre paýyş sözlerem aýdylýan eken şolary. Gaty kän aýdýar, men özüm kän şoňa wara şaýat boldum şolaryň. Özümü şolaryň ýerine goýup görem bolsam gaty kyn. Bu derejede terbiýesizlik bolmaýar. Bu özüň medeniyete şu jogap bermeli, häkimligiň medeniyete jogap bermeli ýol başçylary şu ayal gyz. Gaty kän Ýetene görelle bolmaly, ýetene şolar görelle bolmaly gaýtym. Ha, o görelle bolmaly, olaram adama, olaram insana, olaram biriniň gelini, biriniň bir maşgalasy. Mysal üçin bir zat şaýat boldum da men wara çärede şu muallimler, sady işgärleri çärede duran bolsa, şolaryň içki giýimini şeýle aýagy bilen gallyryp seretýär da şu häkimligiň şu çärelere jogap berýän ornasar smoklary. Düşünmedim. Näme seredýär düşünmedim. Näme üçin etegini gallyryp seredýär? Nämemiş türkmen gelin gyzlary, türkmen milli eşik bolmalymış. O içki eşigine seredýär men diýjek bolýanym bar. İçki eşigi şumat gaty utanç ýagdaýda şu zatlary diýmegin özüm utanç. Men ýene düşünmedim. İçki eşigine seredýärmi? Ya diňe daşky giýimine seredýärmi? Ine köýnek, uzun köýnek giýilýär da bilýän, uzun köýnek giýilýär bolan, uzun köýnegiň aşagyndan ol duran ýerine şeýle aýagy bilen gallyryp şoň içki giýimleri barmy? Naşly giýimi barmy? Ayak giyimleri. Hawa. Wahy. Şu derejede kemsedip Şu derece yettikmi biz? Bizim gelin gyzlar şu derece yettikmi? gaty utanç. Gaty aýyp. Ole çarymna Hawa. söz gerek berer misiniz? Hawa aýdyber. Men aýtdym men Aşgabatda köçe süpürüp işledim. Niýazow etrafında. Şonda komitet işgäriniň aýaly üstüne beýle hapa döküyor. Ýokardan hapa döküyor. Ay bunu hapa dökmäň, biz bu bärini arasaladyk diýsen, sen men kimiň aýaly bolýanyny bilýärmi? Beýdip. Özüm ay ýenäniň ýenesi gelmişekler. Siziň dininiz barmy? Git bar ýeriňize gidin diýip beýle hakaret bilen gyýgyryp da. Soňam köçe süpürýän astanowkada durýar çağalar, ejesi bar ýanynda. Okudan gelýärmi, gidýärmi? Ana şo wagtynda çigit ellerine hemişe de çigitdir özleri. Süpürüp geçen arastalak geçen ýeriňe seçýär. Ay beýaryny süpürdüm men diýdim, seçmäň şunu diýdim. O ýerde çöp kutu bar, şoňa atyň diýip haýşe diýip geplerini gürleýär-de. Ejesi näme gürleýän şatyr. Bar git ýeriňe git. Derde nämeň bar? Sen işlemäge geldiňden pul aýlyň alýan dämi? Süpürersiň. Maymunum ýaly bolup süpürersiň. Şeýle üstümde gyýyrlan wagtlary boldy. Ýol süpürüp ýören wagtynda gar bolýar. Yere misaly ýagyş ýagýar, gar ýagýar, bir sowukda üşüýän, bir padezleriň arasyna girip, padeze girip bir durýan da sowukda. Ana o ýerde gyýkylyk eşdeň, sen ýoldan aýrylmaýjaksyň. Prezident geçýär diýse saat 3'te, daňdan 3'te sen köçede. Akşama da 9-10'suz sen öýüňe gitmeýe. Sebäp prezident geçýärmiş. Bir de prezident aňyrdan gelip ýakylady diýende kaçmaly her tarapyň. Görünmeli däl, ýolda durmaly däl. Ya biz kommunalny eşikler neme owadan eşikleýmelimiz.
Kommunalında geyip olmuyor, onu işlesin. Ondan sonra sen görünmeli değilsin. Polisiyalarım böyle seyredip durulmuyor. Ol anırdan gelenine polisiyalar ters dönüp arkasına bakıp durmalı. Näil arkasına bakıp durmalı. Kime seyredip? Ha, seyredip durdun o yerde seni yığnayalar. Her astanovkan yanında bir avtobus duruyor. Hamana deysen şol eyyam adamlar yerde değil de avtobusa minip dururlar. Şeyle görkeziyor. Olmasa sen niye näme öldürmek, belki öldürmek istensin. Ha, bizim prezidentimiz görmek isteyen seyrediyse. Seyrettin mi o gün olsan sen işten kovulayan. Böyle dereceler var. Bir de yolda işten gidiyen yolda polisiye ara maşin geçeyse korkulu. Şu yerde bizi yığnadılar birgede. Yığnadılar, akittiler. İçinde de 2 tane oturuyor. Men önünde de 2 tane polisiye oturuyor. Bardık Niyaz Vetrağ'ın polisiye nemesine, emniyetine. Ay bir görsek odanın içi dolu. O kabinet, din kabinet içi dolu. Sonra deme 3 tane enatı salgadın prisyagasına gelipdir. Hemmemiz var ya bir gün suut bolmadan önce oturuluyor ya näme sezo diye mi? Şu yere qavadı hemmemiz. Bizim barı akitmeden önce polisiyadan soruyorsa bizim günahımız näme? Biz işlemeye geldik. Şunyalı işleyiz. Düşündürecek olup 3 tane polisiye bize bakıp birine de bizi görüp bir gülüyorlar, maskaralar dururlar şu yerde. Bir günden polisiyede yattık, o yerde sezoda yattık. Ay giyce var ha. Akidip kıyızları bir uyan ekin neme polisiyalar. Prokurora gidiyen ekin. Giyce üstü turzu vakitte bir gıydı. Gelende de oradan yürek geldi. Ondan sonra arkasını açık görközді da Dubinkan degen yeri şeyle çizik olup çiğişip dur. Üstünden parmağımla basıp görenimde onun içinde su var ya, bılkıldap dur. Şu derecede uyuyorlar. Dur men düşünmedim Cemal. Qaydıp täzen aytıp bersene. Näme üçin akitdiler? Näme üçin nire akitdiler? Sen diye daha Suuzdan geldin mi diye gelmeli derken bär Aşgabatda propiskan yok diye näme üçin geldin diye. Ondan sonra bir gece o yerde saklaya bizi. Bizim günahımız yok. Yöne prisyaga saldatın izinden gelirler ama olarım sakladılar. Ertirem irden şu poyzun daha Suuz'a gidiyen vaktına saatine yarım saat önünce bizi vokzala akitdi. Son o yerde 5-6 tane polisiye. Sanki biz bir cinayet iş eden yalı 3-4-5-6 tane polisiye yanımızda bizi poyza mindirip uğrattılar. Ondan sonra ämege gelende biz yalvardık. Neme son içinde gezbiyorum polisiye tavsırdı da. Onlara yalvardık da işlemeye geldik bir yere. Biz şurada ämege düşür deydik bolya. Odan bizden pulumuzu aldı. Yalvarıp pul verdik. Ondan sonra elimizden pulumuzu aldı. Ämege düştük. Son yine izimize geldik. Son köçer seyrediyiz. Eğer polisiye maşin geliyen olsa o yerde bir öylerin bir yerine girip saklanıp duruyoruz böyle. Son yağlı Türkmenistan'la. Misal için bize gelişmeye mi? Türkiye'de ayal olsa hanım dikdepli adam say. Hanım efendi diye köçede olanda ey ayal diyenak bize. Hanım efendi. Ne çekedek şu yerde dokumentsiz vaktim ben polisiye tuttu da. Ondan sonra ben dedim kaçak dedim. Dokumentim yok deyip durdum. 2 elimem kaldırdım da. Ondan sonra ayıttı yok dedi. Giyice gezmen, bir derek yere gitmen. İşe gidenizde şirketin üstünden tanımayan adamlarınıza inanman. Düşündürdü. Polisiyeler bizi koyuverdi. Geçti gitti öldü de. Bir de bizim Türkmenistan'da gelişmeyenmiş şu zatlar. Polisiyeler var zalim o yerde. O günü var mı? Nähili ervet gurrun ay sen enen plan yüzüne bakıp söğüp durur. Şu yerde neme akıtacak vaktine 3 tane enata bir yalvarıya oğlumuzun prisyagasına geldik. Onu getirdik, bunu getirdik. Yalvarıya ol ağlap yalvarıp dursa ol gülüp dur. 3 tane polisiye birine bakıp gülüyorlar da. Hayla. Şimdi şöyle enatalar prisyaga gelen enatalar çağalarını görmän gittiler mi? Görmedi. Poyza mindirdi uğrattı. Görmedi. Şu derecede terbiyesiz.
men misal birinden eşiten mi olsam ay yok diyerdim da. Men yönü birinden eşitmedim. Ödüm gözüm bilen görün men gördüm gözüm bilen. Ödüm diri şayat şoňa. İşe girenine de sen yönü barandan gel işe dip alıp oturan zat yok. Sen öňünçe bir aylyňy berip giren o ýere. Şol wagt diýen mara gurrun beren dadyň kendi düşünmedim. Köçe süpürýän gelinler aşakda otur ýokarky etajdan musurdyň ýa diýdiňmi şonu täze. Awa musur arkan biz o ýerde köçe süpürýänler süpürsinler diye ýokarky etajdan durup atýa beýle atmaň diýsen ay sen men kim boldugymy bilýänmi? Ay siz dinsiz gelmişek şeyle gurlaýarlar. Ene köçe süpürüp ýören wagtynda da şeýle sen hiç şeýle aýalyz diýip bir syýlaşyk diýen zat ýok hiç şeýle. Men aýaly bolsa ýokardan etajdan musur taşlap bilýän eken aşağı. Seni gelip urubam bilýär. Ýöne sen hiç ýere ardy etip bilmeýän. Teýa ol mehmanyň komitetiň aýaly. Ol eden nedi bilýär. İslese gelip sen ýüzüňe tüýkürüp bilýär. İsleýän nedi bilýär olar. Beybe. O han mı ka, o sultan mı ka olar? Terbiyesizliğin alamatda terbiye görmedik da olur. Gatı aýylganç şey dip üstünden ağalyk sürýär-de, nime özünden petrak görse, köçe süpürip adam däl hasap edýärler-de. Indi şol mehmen aýaly bolsa näme özüni han sultan hasap edip köçe süpürýänlerim ýerdäki ýöraplaryň garynjadyr öýdýän kalar. Şeýle düşünje var olarda. Şolaryň öýüniň ýanyna mehme bolsa, şoň öýüniň ýanyna ýa-da başgalar uluraq işgär bolsa öýüniň ýanyna durmaly däl. Biz gelmişek kirli, şonýaly bizden bir sanki bir agyr kesel geçecek ýaly bolýarmy, bilmeýän onu düşünemek näýili. Şonýalak bir tiskiniýe kirliler diýip gurlaýar özde. Ay kirli, bu kirliler şeýle gelmemeň öýümiň ýanyna uzakdan dur diýip şonýalak edip ýene de näme etjek şu aýlygym pulum işden kowmasylar diýip diýişiňi sykyp işledik. Gyýdlar Jamaljan, şu taýda bir zat goşaýyn men wara. Şu atlaň hemmesi wara, balyk kelleden çüýrýär diýilýär-de. Şu diýilýär, şu zatlar şu esasan häkimligiň şu medeniýet işgärlerine seretýän, medeniýetine seretýän 3-nji mi 2-nji ornmasarlary aýalgyz bolýar, aýalgyz meselesine seretýän ýol başçy sumaklar şolar. Şu häkimiň 3-nji ornmasary ýalňyşmasam diýip gitýär-de şu taýda. Şolaryň bütün halk köpçüliginiň, bütün welaýatyň gelin gyzlarynyň, işgärleriniň, adamlarynyň öňüne şolaryň erwet söz aýdyp özlerini görkezişi şu aşaklykdan aýdýar da bilýärmi onu. Beýleki sada millet näme diýmesin onu. Diýer. Näme ýalaňaçy ursaň postunly gorkar diýe. Şonýalak şeýdi bad alyp gyýgyrsa beýlekler menden gorksun diýen düşünje bar olarda. Gelin gyzlary gaty ezmek bolanaga beýle bu ýagdaýlar bara kyn ýagdaý. Men ýene de bir zat eşitdim şo ýerde şu Daşuw welaýatyny häkimiň 2-nji ornmasary ýa 3-nji ornmasary adyna Züleyha Gullakowa diýip Kullaýba. Züleyha Kullayvanyň tarifi Gullakowamy. Şol Züleyha şol Gullakowlardan bolmaly. Gullyýmy näme dolaýdy. Züleyha Kullaywaň dawarasy daha gaşýa. Misaly kalhoz başlyklary nalog salýar. Sen goýun getir. Aýda tölemeli pullary var olaryň nalogy. Züleyha Kullaywa nalog töliýär. Kalhoz başlyklary bolsun, şoňa degişli nemeler edara karhanalar ona nalog töliýär. Ine Könürgünjiň çet täze şähere giren ýerinden 3 sanak villa ýaly jaý salyp otyr. Nireden gelýär? Aýlygyndan salmajagy belli. Çäre diýip äkdiýe, neme gyýzlary ene çäre kitapxana bolsun, mugallim bolsun, neme bolsun, indi bir ağzyna alınmayacak bir hapa gurrunlar aýdyp, gyýzlaryň ady ýok o ýerde. Ey, plan
dip söğük gepli. Söğünç bilen tutuyor. Adı söğünç onun. Şeyle nemen köynegini ayağı bilen kaldırıp içinden onu ağıslı balan bağ mı dip böyle seyrediyenim olur. Erkekleri soğukta daşından kurtka giyip duruyor. Ay planede näme dip erbet hapa gurrunlar söğüp şu da ayır daşından kurtkanı. Bu haşet geplemek, gurlemek, yumşak gurlemek öyle yok öyle bir şey. Şolunni şu Züleyha Gullakova näme diýdiň familiýasyna? Kullayva. Kullayva. Olunni şol erkeklere de planning näme deýin kurtgaňa ýerdiýärmi? Evet, hava sonyalı söğüp gurlaya. Erkekler söğüyor yani birine beyle söğüyor. Sonyalı ol ayal maşgal şu sözü ullanıyor. Bir de ayal kızlar var o yerde. Deme çäre gidenler. Onların adı yok. Ya işten kovulmayın işin sıkıyorlar da. Şoň üçin kancık şey gurlaya. Näme diýärdi? Söýgüli sözü var diýär. Näme diýdi? Prostitutkalar diýip gurlaýamşyn. Hava. Diýdiler şu Ben şu gelin gıydlara. Indi bu çäre gidenlerim öwrenşipdir oň sözüne nämesinler? Aylygym işden kovulmaýyn diýip diýişin sıkýarlar. Bu da şoňyň 3-nji häkimi var ha näme? Gurbanul Kakalyva. Hawa şu. Kakalyva. Olam näme? Ol ýöne Gurbanuly Berdi Muhammedowyň garnaşy. Ona da nalog ber näme diýerler? O da şu. Doğru. Şu yerde gelin gıydılar şu köçetip bir jigol girenine pul berip girýän ekenler. Şu zatlar Ol var ya göl başlygyň özi almaya onu araçy bolýar. Men gürleşdim. Sen bir aýlygyny maňa berjekdiň. Soňra işe girjekdiň. O da işe girjek her kim pul gerek bolýar diýe bir ay işden aýlygyny berýär. Da. Men şu taýda bara bir ýanky aýtjak adam bar da şu gelin gıydylaryň terbiýesizligini ýanky hasam şol ýokurrak bir pagon götürýän bir organ idaralarynyň organ işgärleriniň aýallary özüni hanım sol tanýal alyp barýarlar. Hakikaten doğru zatlarda sebäbi şu aşakda köçe süpürüp ýören gelin gıydylar görseň senem ýokurky etaçda ýaşaýan bolsaň ona hele üstünden oturan yerinden muzroklap şey ýokardan muzru dıňy bolýan ha sen näile edilýän şonu Edil itiň öňüne süňksiňen ýaldy Terbiyesiz. ondan has beter ol daşaryk aknoňdan sen daşaryk muzurdyň ýany bolsaň sen onna sen öýüň içine gilkä onu näil sen öýüň çağalagyny nädip terbiýelejeksin çağalarny Şoň üçin bolýar çaryna olan çağalaryna terbiýe ýok. Özünden ulu diýen ok, kiçi diýen ok. Äskeren o ullakan aýal sen 50 ýaşynda bol, 60 ýaşynda bol, näme ýüzüňe bakyp dogry gyýgyryp beýle sögünşip durýarlar. Awtobusa menen de gördüm. Awtobusyň düwmeleri bolýar, ýani orta kapydan düşüp otaň düwmeni basýan. Keypine şoň bar ýöne şey dip basyp oýnap dur çağalar. Ýapm beýle etme dip şey diýdiňmi? Ay ondan soň ýanynda ejesi bar da seni o ýerde awtobusa düşüp galmaga mejbur edýär. Şu hiç oturmuyor. Gurlaya durýar ýanynda. Eýle bir özlerini buna mene ýokary ýolbaşçylar günäkär biri-birimi de bara düşman etip boldy halky. Millet aýyrşma. Aşgabatmy men Aşgabat menki diýe. Tap bir özleri Aşgabaty özü guran ýaly. Başga ýerden gelmeli derken gelmeşeksin. Men nemede ýene şey bu näme bazar bu Gündogor bazar diýip bir bazar bar. Şo ýere daşowuzly bir garpyz getiripdir. Bizim garpyz almaga ýakynlap barýardyk. Ay bir 2 sany oglan geldi Aşgabat Hytrovkan oglany. Şu garpyzlary alyp ýere zyňyp urady. Gan akan ýaly garpyz gypgyzyl boldy ýer. Oňa bara sen dur diýen ýok. Eline de ullakanam bıçak. Yo alyp zyňyp ol maşynyň ýarsyny zyňdy ýere. Yer diýsen berbat boldy. Ondan soň
Ay ona var eýili bir erbet eçesi var eken yanında oğlanın. Ay eneni plan edeyin. Bir hapa gurrunglar aydıp söýüpdi. O nämetçeğini bilen ejesi oğlunu çekiyor. Giden karpuz olsun oğlum sen canın bana gerek şu at deyip oğlunu çekip hiç adam edebilmediler. Polisiye de var şu yerde. Bazılarda hemmez adam var. Sonra nämet dursun diyen adam yok. Onu millet paralık edip mi? Ne için etti? Millet parazlık edivediye. Yine daha şuuzdan misal için bir maşin görse o yerde gayinin işgärleri bilen gürleşýärler. Ondan sonra bir kıza maşin görse üstüne öz maşini könerek bolsa sürüye üstüne. Son şu maşini täze maşini şoňa töledip alýar. Ya gayı bilen ikisi eýem gürleşýär. O günahkar dälim bolsa sen günahkar diýe. Beýleki kızın omurly maşina şeýle ýapylanam gördük. Eyvay. Katı köp zat isteyen var. Otursan. Deme şu millet parazçılık diýende marly bir oglany maşin kakdy. O da şu Niyazif etrafın, şu deme Aşgabatyň Niyazif etrafında deme Edilbekrewe öwrüljek yerde saldat duruyor. Yankı oğlan 2 metre ýokary zyňylyp yere düşdi. Diňe kellesini tutup bir çabalayy oğlan. Onu vara geldi o nemen şu waýenniň biraz ulragmy şolaryň ýolbaşçysy aldy. O ýerdäki polisiýe durun bir neme bolýar, kabinecik bolýar. Şoň içine salyp o oğlan çydap bilen onu bir kes sesini çıkarma deyip bir depiye bolur ýaldy. Çydamadım ahyrynda menim köçe süpürýärdim. Näme diňlip beýle gygyrdım da indi men şaýat bolur diýip gorkdy. O ýerde sıra onu oglany kakan maşin o ýerdäki gaýy bilen gürleşdi, on ofiseri bilen hem gürleşdi, özü günahkar etdi. Ol oglanyň özü günahkardan, ol maşin ýoldan çykdymy bilmeýän, ol gyrada ýoluň gyrasynda duran ýerine gelip kakdy 2 metre ýokary zyňylyp asfalta düşdi oglan, başa şak düşdi, kellesinden soň şol oglan nähili boldy diýip soradym, kellesi ýitläpdir. O soň saldatlar duruyor da her gün çalışýarlar duran ýerine. Saldatlardan soradym da şol oglançyk nähili boldy, ölmedi däme? Gowum ýagdaý diýsem, o diýdi hiçmi tananak diýdi. Akyly gitdi diýip şey diýdi. Hani şonu ya banisa yatırmadılar ya da şonu hiç çare görmedi. Marlekan oğlan. O yerde gaýy bilen gepleşip ol oğlanyň özüni günahkar etdiler. Soňam öýüne uğratypdyrlar kullukda. Kelläň tutup şey diýip bara kelläň tutup oturuvermeli başga etjek çäreň ýok. Diliňem tutulýar da şular ýaldatlar görýän bolýan. Öyle çarymda käşke bara şu Türkmenistanyň hemme ýerinde kamera bolsa, şu Türkmenistany kazanandan soň täze Türkmenistany görje neme Guranny gurup başladyk diýende şu kamerany alyp bir izarlasan diýersiň ýok bu kompýuterda zatda oňorlan bolamasyn, beýle millet bolarmy diýip sen hiç inanmarsyň. Biz ýöne gözümüz bilen gördük. Ine Türkmenistanyň içinde halk ayağa kalmıyor diyorlar da. Nereden ine şu niyalık zalimlik var. Bir bayın oğlu bir iş ediyor o yerde. Misal bir yerini urar ya bir yerinin kıyısını zorlar zat eder. Yolda gelen olsa 6'dan sonra bir oğlan gelen olsa tutup eki diyorlar. Onu urup men ettim deydir ya. Ya men şunu öldürdüm ya da men şunu plan ettim deyip onu boyun aldırıp o gidiyor türme. Yönü o bayın oğlu geziyor. Komitetin oğlu olsun şun yalık nemen oğulları olsa geziyor. Bazıları çıkıp zat satayan ayarlar var. Nem olur şu pulun hemmesini özü kazanıyor mu? Polisiyalar mı? O yerin uçaska boyu oluyor, yenesi oluyor. Olara var ya, olar satsandan günde olara vermeli pulu var. Gelinler şu yerde bizim Zoom'dan bağıtı tamamlanıp var ya ayça koyacakladın bağ mı? Ay şu kıynan yanda oluyor şu Türkmenin şu derecede pes neme düşündüğüne katı kıynan silahday bu zatlar. Başka diyecek zadım yok. Hiç ili söz yok bu zatlara var ha. Haysi bir uğrunu alacaksın misali. Hemme taraflayın. İnsanlar birbirine silah hormata umuman yok.
çüýräpdir hemme taraplaryň çüýrükde. Çüýren, hawa, çüýren. Gutor Başga söz ýok. Şu gelin gydara da tunçdam ka şu häkimiň ornwasary bolup paýyş söýdüp paýyş sözleri söýüp gelin gydara köpüň içinde çärelerde maskara etmek üçin ýalda näýil aýyp diýip pikir eden okmy ka ödüçi. Özlerini Han Sultandyr öýdýärler, özlerini Han Sultandyr öýdýärler. Şolar hukman etmelidir. Kanunda barmy näme şonu ýalap pikir edýärler olar. Bolýanna gelin gydara şu ýerde nämämiz tamamlandy. Wagtymyz hoşlaşalyň, hoş sag bolun. Indik görüşýän. Ýa-wa, sag bolun. Ana turun, bolýa. Bor, tamam.